Yine de bir zat qoş diýdi, çemen diýdi, muny türkmençe ýazypdyrlar. Türkmenler, siz agzy bir bolanıňyzda şeýdip Rossiýada gulçylyk hem gaçakçylyk etmezdiňiz, ýurda eýe çykanyňyzda. Eger öz ýurduňyzy baýatmak we erkin ýaşamak isleseňiz ýurduňyzda, onda halkyň agzy bir ýoluna goşulyň diýip haýyş etdirler. Rossiýada kyn ýagdaýa düşmesin diýip alada edýäs diýdiler. Olaň ýaşyýalyk men okawatin şu wagt. Siz hem agzy bir bolmany ymtylyň, oýanyň. Gurbanuly kep çekip hanlyk ýasap otirka siz Rossiýada ýa-da başga ýerde gul bolup ýörsiňiz. Dünýäde iň baý döwlet 4-nji ýerde biziň Türkmenistan. Ene bulam dogry. Gaz nemesinde biz 4-nji ýerde. Gurbanuly sizi gorkak ýaşap, şol baýlyklary öz bäkbidine ulanmak üçin sizi gorkak eden. Inden bu Gurbanuly Berdimuhamedowa duýduruş. Atly awryly ýurt diýen huýguly. Gowat goýup tursyňyz tölemi. Orsiýetdäki aktivistlerimiz. Sen awraýynmyşy huýçyn biziň türkmenler urşa gatnadyp ýör, alda ýola salyp. 10.000 törege adamlar Rossiýa gidenler. Olaram saňa garşyşylar. Ýewropada da näçesi. Köpsini tanýas, köpsi bilen gürleşip otyryz. Her gün sanymyz köpelip dur. Ene şu aýdan zatlary, ýene de goşan zatlary biz 1,5-2 million bolansaň, sen huýguly isleme türmäge gidersiň. Eden etdikleriň üçin. Türmestan türmelerinde näçesi gitdi. Covid wagtlarym. Adamlary mazallap gyrdyň. Çyndanam Türmestan türmelerinde Covid wagtlarym näçe adam ýok etdiler. Hemmesiniň maglumatlaryny, zatlaryny ýygnasaň, ölen adamlaryň kim ady zady näme nirde ýatyr, näme dowam eden okap. Biz 1,5-2 million bolansaň sen Gurbanuly isleme türmäge gidersiň eden etdikleriň üçin. Adamlary mazallap gyrdyň. Adalatdan sypmarsyň. Sen güjükleňem jogap berer. Her gaýsy jogaba getirilersiňiz. Erdogan diýeni Herdogan diýesindi biz. Putin, huýguly we şu meňzeş diktatorlarym jogaba çekiler. Bu hakykatdan hem şeýle biz bu diktatorlarym ýerine goýmarys. Her aktivistlerimiz üçin, her şeýle ogurlanyp akidilen adamlarımız üçin biz hem jenaýat işine olara garşy turuzyp bileriz. Ýöne oňa subut gerek,